Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşlar baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli aşýas. Şuň hormatly prezident Hada Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Tumus döwründe halaryň kenaryna raýatlamyň güwnüjay we howpsuzly din jarmagyny üpçün etmek meseleleri boýunça iş masalyny çyrdy. Oňa Sağlyk Guraş we Derman Senaty ministri keseliň ýaýramana garşy guraşýan adatdan daşary toparyň başlygy Abada Milli Täýäkçylyk bolugyny din jarşy guramak boýunça durunuş merkeziniň ýol başçysy Aman Epesow hemem bu merkeziň ýol başçysynyň ornatary içeri işleri ministriniň ornatary Hojan Ýazyp gatnaşdylar. Hormat prezidentime sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, Sağlyk Guraş we Derman Senaty ministri ketellerin ýaýramana garşy görüşýän adatdan naşar toparyň başlygy Abada Milli Täýäkçylyk bolugyny din jarşy guramak boýunça durunuş merkeziniň ýol başçysy Aman Epesow hemde bu merkeziň ýol başçysynyň ornatary içeri işleri ministriniň ornatary Hojan Ýazyp güni ara gatnaşyga çagyrdy. Ilki bilen hormat prezidentime Aman Epesowyň hatabatyny dinledi. Döwlet başçylarymyň başçylygyna Sağlyk döwlet maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyzyň saglyk guraşlygy döwrüň taraplaryna laýyklykda ösürilýär. Kesellerin öňüni almak, anyklamak we bejermek işlerim toplumlaryň esasy ýerliklerle kämilleşdirilýär. Ýazyrky döwürde adam saglygyna howp salýan koronavirus ýokanjynyň ýurdumyzyň çäklerine gelmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak boýunça degişi işler alınıp barlýar. Döwlet başçylarymyň taşygy boýunça merkeziň işini netijeli guramak boýunça virus şäherleriň görlenligi bellenildi. Şonuň bilen baglanykda Tumsuny Abada Milli Täýäkçylyk bolugyny din jarmagy istek bildirýänleriň täýäkçylyk ýa-da beýleki degişi ýerli düzümlere ýolanma hatyny alýanlygy habar berildi. Şu wagta çenli 2257 sany ýolanma haty resmileşdirildi. Şol ýolanma hatlaryny alan raýatlary Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugy tarapyndan degişi ruhsatnamalar berildi. Olara vilayetlerdäki we paýtagtymyzdaky saglyk öýlerini COVID-19 garşy tanjym edildi. Abada Milli Täýäkçylyk bolugynyň Teýrany we Hadyny mehmanxanalaryna gaýry goýulmasy lukmançyk kömegini bermek üçin Derur Derman we Sağlyk Guraş maksatly terişler bilen üpsedilen tiýi kömek bölümleri edildi. Dorukda ýerleşýän ähli mehmanxanalarda dermanxanalar döredildi we Derur Derman terişler bilen üpsedildi. Şeýlekem bir ýerde ýerleşýän ilata hyzmat edilýän diskalara işe kabul ediljek işgärler lukmançyk gödöwçiliginden geçirildi we olara tanjym edildi. Täýäkçylyk bolugynyň çäginde degişi ministrlikleriň we pudoklaryň durunuş edarlarynyň wekillerinden ibarat gödöwçilik geçiriş nokodynyň işi degişi tertipde ýola goýuldy. Din jarmaga gelýän raýatlar üçin mehmanxanalaryň awtoroklarynyň hyzmatlary gödöňletdirildi. Abada Milli Täýäkçylyk bolugyny awtoduralgada COVID-19 ýokanjyny tiz anyklamaklyk ýola goýuldy. Abada Etrap Sağlyk Merkezinde hemde Türkmen şäher arasaçylyk we ketellerin ýaýramana garşy görüşmek gullugynyň barlak hanatyna polimeraz zynjirli reaksiýasynyň injamy gurnaldy. Şeýlikde häzirki wagtda Türkmen şäherine we Abada Milli Täýäkçylyk bolugyny şeýle injamlaryň üçüsi dolu güýjüne ulanýar. Şeýle hem täýäkçylyk bolugyny ziýansızlanýyş işleriniň dowam edýäni bellenildi. Durunuş merkez tarapyndan öňde goýulan wezipeleri bir kende çözmek boýunça ýerliklerli şäherler görülýär. Deňiz şäherläriniň deskalaryna işleri ýola goýmagyň çäklerini ketellerin ýaýramana garşy görüşýän adatdan naşar topar tarapyndan kabul edilen çözgütleri birja etmek arkaly öňler şäherleri amala aşylýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, şu ýylyň 1-nji iýuny 1-nji sentýabr aralygyna Abada Milli Täýäkçylyk bolugyny din jarş mögsümi döwründe durunuş merkez tarapyndan zowlukda alınıp barýan işlere gödöwçilik etmek tapşyrdy. Şunun bilen birlikde din jarş mögsüminde zowlugyň epidemiologiýa ýagdaýy ýerliklerli teljerilmeler. Bular barada aýtmak bilen döwlet başçylarymyz şu ýylyň 14-nji maýyna Abada Milli Täýäkçylyk bolugyna geçirilen ketellerin ýaýramana garşy görüşýän adatdan naşar toparyň göçme mejlisinde berilen taşlyklaryň degişi ministrlikler we pudok edarlar tarapyndan doly ýerine getirilmegine gödöwçilik etmegiň zerurdygyny belledi. Soňra hormat prezidentimiz durunuş merkeziniň başlygynyň ornatary, içeri işler ministriniň ornatary Hojan Ýazypyň hatabatyny dinledi. Abada Milli Täýäkçylyk bolugyny din jarşy guramagyň wagtlaryň tertibine laýyklykda awtoroklaryň gatnawlaryna degişi netijeli çäherler gödöňletdirildi. Täýäkçylyk bolugyna girilýän ýerde gije gününiň dowamyna hereket edýän barlyk gödöwçilik nokat döredildi. Onun içine içeri işler ministrliginiň, Sağlyk Guraş we Derman Senaty ministrliginiň döwlet migrasiýa gullugynyň işgärleri çekildi. Şeýlekem mögsüm döwründe jemgyçlik tertibini, ýol hereketiniň kadrlaryny we ýanyň howpsuzlygyny öpçün etmek, şu maksatlar üçin degişi tenkalaryň, hudusanna video gödöwçilik ulgamlarynyň netijeli ulanmagy boýunça çäherler görüldi. Suda halat edijleriň gije günnüzliğin nowatçylygy ýola goýuldy.
guramaçyk meselelerini öz wagtyna çözmek boýunça toplumlaryň işler amala aşyrly. Dolanış merkezinden paýtagtymyň we vilayatlanyň häkimliklerine döredilen şakamçylaryna nowaçylyk guralyp, ýütütýän raýatlara degişi maslahatlar berilýär. Abada milli siýagatçyk dowlagyny din jalmaga istek bildirýänler üçin wagt ünnük çäreler geçirildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Abada milli siýagatçyk dowlagyny Türkmenistanlaryň howpsuz hemde göwnüjay din jalmagy üçin äkli kadr şertler döretmegiň zerurdygyny bellädi. Şu maksat bilen Abada milli siýagatçyk dowlagyna belirlenen kadrlary, bildirilýän talaplary we arasaçyk düzgünlerini bir jaý etmegiň zerurdygyny aýtdy. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz barlyk gözegçilik nokadynyň takyk işlemegine gözegçiligi üpçün etmegi tapşyrdy. Hormat prezidentime de sanly gomarkary geçirilen iş maslahatyny jemläp, halkymyzyň abadan we bagtyar durmuşyny üpçün etmegiň, Türkmenistanlaryň taglygy barada hemme taraplaryň arada etmegiň, ata watanymyzyň döwlet siýasatynyň ileri türýän urudygyny bellemek bilen oňa gatnaşanlara ýöňde goýulan wajyp we jogapkärlik wezipeleri çözmekde üstünlikleri arzuw etdi. Üniversite hurmatly prezidentiň adyna giren gutlawaryň tanış edýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow urada bayram münasibetli gutlawlamy kabul etmegini haýyş edýän. Indoneziýa Respublikasynyň prezidenti Joko Widodo maşgalaty bilen Paýtagtymyzda harby we hukuk goraýjydararyň ýol başlarynyň jemgyýetçilik gurumlarynyň wekillerini gatnaşmagyna geçirilen maslahat ata watana söýgü diýip atlanarly. Nusxuluk ömür nesillere görülatly maslahat bolsa, Göýektepe tarabynyň Adygan şäherçesine geçirildi. Merquly Berdimuhammedowyň özüniň ahlasy zähmeti bilen döwletimiziň öňünde ägurt uly hyzmatlary bitirenligini ýatlap, oň ýaşan manyly ömüriniň halkymyz üçin, şeýle-de geljekki nesillerimiz üçin nusxuluk mektep bolanyny baradaky ýakymly ýatlamalar maslahatlaryň özünde. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýaşary merdany halkymyzyň beýik taryhyna hormat goýmak, kimem bu ýsanmak ruhyny terlemege aýratyn ünserli. Bu ýurganyň aýdyn ýüze çykmasyny paýtagtymyzdaky Içeri işler ministriniň Merquly Berdimuhammedow adynaky 10-njy harby bölümine geçirilen şäherde aýdyn görmek boldy. Gahramanlarymyzyň edermenlikleri, milli mirasymyzyň gymmatlyklary, taryhy nukdalardan şeýle-de ýaşary watançylyk ruhyny terlemek nukdalaryndan mühim ähmiýetlidir. Ýaşlary watany söýgi, mehriban halkymyzda göpärlik ruhyny terbermegi nukdalaryny terbeçilik ähmiýetli çäre çuň many mazmuny eder. Olu gahramanlarymyzda, taryhymyzda, watanymyzda buruny buýsunja artdyrýar. Halkyň kalbynyň ahlak päkligi, edermenlik, synmaz erk halkymyzda galkynmak hemme döretmek üçin güýç gaýrat berdi. Milli ruhyň esasynda diýeni ene toprak bolan şäksiz söýgi, agdyrlyk hemem jewizlik öz güýjüne bodurmuşy bolan anam Türkmenistanyň ösüşiň we rowaşyň ýoly bilen anamly öňe ilerlemeginiň möhüm şerti bolup durýar. İçeri işler ministriniň Merquly Berdimuhammedow adynaky 10-njy harby bölüminiň medeniýet öýnüde hormatly prezident bilen mehriban kyblasy, içeri işler idaralarının hormatly weterany Merquly Berdimuhammedowyň nusxuluk ömür ýoluny başlanan ata watana söýgi adlyna maslahat geçirildi. Oňa harby we hukuk goraýjydararyň käbir ýol başlary, jemgyýetçilik gurumlarynyň wekilleri, medeniýet sunady işgärleri gatnaşdylar. Maslahat hormatly prezident bilen Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň atamyň diýip döredöne täze goşgutynyň lawldyk hende şeperi okulmagyna başlandy. Mälim bolşýary bu goşgu tetirlerine döwlet başlamagy mehriban kyblasynyň ömür ýoluny usatlarça çuňgur many berip häsiýetlendirmek bilen üren täsirli beýan edýär. Şeper kulunu bu goşgulyň utguçlukda maslahatnaşjylary täsirli çykyş etdiler. Çykyşlarda belenirşýäri Merquly aganyň nurany ömür ýolunda dowam edip, halkymyz üçin sahawatly işler bitirýän Türkmen döwletini ýagşy niýetlen ýurdy hökmüni dünýä tanadan mehriban arkadamydan döwletlik ýoluny Merquly aganyň peder pentleri aýdyn görnýär. Milli liderimiziň ata pendi perdent borjy diýen sözlerinden uralyp, maslahatda çykyşanlara dany pederleň neseller üçin ilmidama ruhy dayançdygyny, sowulmaz saýadygyny, olaň barlygyny perdentleň dagdan arkaly ýarlaryny tutdylar. Atalan özlerinin soňy neselleri goýan ýol ýürürleri, ruhy mirasy, nurany ady perdentler üçin öçmejek nur, ýagty şamçyrag diýip çykyş edenler belediler. Muň şeýledeni hormatly prezident bilen öz hybratyna bagşap ýadan goşgu tetirlerini aýdyn görmek bolýar. Bular barada aýtmak bilen maslahatda çykyşanlary milli liderimiň kakasy Merquly aganyň geçen ömür ýoluny ýatdylar. Belenirşýär Merquly halkymyzyň kalbyna ýaşy ýatlamalar galyran paýhasly pederleň biridir.
Oň ailen sereti bolan mukaddes uradaýyna aramyzdan gitmegem, banysanyň pek niyetli nurany adam bolanynyň nyşanydyr diýilip bellenip geçildi. Mäli kulaganyň öwtünleri nesilleň aňyna ýaşar. Oň ömür ýoly ýaşlary göreli bolar. Çünki mäli kulagy peder ýollarynda dowam edip, türkmeniň insan pergöre asly milli ýoluny nesilden nesile geçirmekde. Adam käçiligiň, dogruçylygyň, watana göpalygyň miýdemizde ýürürleriniň beýikdigini ýerine düşündirmekde köp işler bitiren dana insan bolup hemmeleň hakydasyna baky urnaly. Mäli kulagaň merdemligi, akyl paýhaslygy, işeňgerligi, ruhy bilentligi hormat prezidentiň döwlet guşuramanyda iňçilik bilen şeper beýan edilýär. Çykyş edenler bular bardy belläp geçip milli liderimiziň bu eseriniň mäli kulaganyň häsiýetini açyp görkezmekde uly orun tutýan anlatdylar. Şeýle ajaýyp insan boluny mäli kulaganyň adynyň Içeri işler ministrliginiň 10 norwurunjy harby bölümine daqylmagynyň ähmiýeti belenildi. Munyň özi bu beýik insanyň ömür ýoluny görkezen Nusuluk mektebiniň bu ýerde okap bilmälýän ýaşlar üçin uly göreli bolup hyzmat edýänligi nygytalyp geçildi. Bu bolsa ýaşary watançylyk ruhuny terbilemekde, saýla bilen hünäriňi süýüp oýurmakda, öz käriňe tüý sürükden berilip, halal zähmet çekmegi terbilemekde üräni ähmiýetlidir. Gahrman arkadağımız ýaly Prezidenti Türkmene bagyşlan peder hiç wagt aramyzdan gitmez. Gahrman arkadağımız düýün şeýle bir sözi aýtdy. Daragyt diýdi, kökünden güýjalýar. Saýasam, miýwesem, edir şon ýaly bolar. Hormat prezidentimiziň, Gahrman arkadağımyzyň şygyra, umuman döredüjülüge, diňe özüniň däl, ähli başgasynyň üns goýanlygy men üçin diýsen ýakymly mehribanlar. Gahrman arkadağymyzy men hemise watany bilýän. Watany Gahrman arkadağymyz diýip bilýän. Olar birlikdir, bütewlükdir. Sinmedirler, sinedirler. Gonyp diýeren ey dünýe barym, diňe öz hengit salardy utarym. Bardyr howanlaryň, bardyr howasaryň. Bu watanlar arkada bilen. Gahrman arkadağymyzyň ömürde belentbasy aman bolsun. Masalyň owamyna mäli kulaganyň sözlerine dördülen köpek eliň dänäni aýdym ýaňlandy. Gideliň bada atalaryň ýolundan atly şyry esasyna dördülen edebi sady kompozisiýa görkezildi. Şeýle uruş bolmasyn diýen goşgu teterleriniň çeper goýşy ýerine ýetirildi. Bu çykyşlaryň ählisi masada gatnaşyjylar tarapyndan dowamly el çarpyşmalar bilen kabul edilip, olarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Mundan başga maslahatda çykyşanlar ýaşulary paýhat hadynaty hökmüne garamagyň, işleri ular bilen maslahatlaşyp guramagyň halkymyň esasy aýrytynlyklarynyň berdigini öňe. Hormatly prezident maşgala däbine eýerip ata-babalarymyzdan gelýän milli däpde suwlamyda olaňy öwüt ünlülerine dayanmak bilen şöhratly bederlemeden ýol ýürürlerini görülen mektep hataplaýar. Mäli kulaganyň ömrü we zähmet ýoly ýaş nesillere görülen mektep bolmak bilen olary watançylyk, zähmet ýoly kememe ahlak taýdan terbilemekde gymmaty etilmejek hadynadyr. Çykyşlarda bular barda aýratyn atalap ýaşlaryny öz ata-enelerine ýaşul nese uly sarpy goýup, olaň halkymyň abadan ýaşaýyşyny, ruwaşyny üpçünip öwrüny, alyp barýan işlerini munasyp dowam etdirjiler bolmaklaryny ýardam berjekdigini berk önemlilerli. Masadyň medeni maksatnamasy aýratyn ähmiýetli boldy. Bu çykyşlary watançylyk, terbiýetçilik ähmiýetli bilen tapawutlandy. Mäli kulaganyň watany goramakda hemem harby borjy ýerine ýetirmekde görkezden şahsy edermenligi biziň her birimiziň geljekki watany goraşlarynyň bu ýysanjyna öwrülip, olary täze üstünlikleri ruhlandyrýar. Çykyşlar halkymyň atyrlan jümüşini göz başalyp gaýdýan gadymy däplen parahaçylyk dürüjliginiň, dostanylygyň hemem insan perwerligiň dawarlanýanyny alamatlanyrdy. Watanymyzyň ykdysady, durmuş, medeni üsrawaty dünýäniň ösen döwletleriniň derejesine çykmagyna, ilkinji nowatda orta halkymyzyň asuda, abadan, bolýan durmuşda ýaşamagyny üçin etmäge gönükdirilen giňerli maksatnamalar hemem özgörtmeleri üstünlikli amala aşyrylýar.
Muqaddeslige başlanan çıkışlarda kuvvatly ruhy mazmun jemlerini, oly belent raýatlyk hemem watançylyk terbilmekde uly ähmiýete eýdir. Oly Türkmenistanyň parahaçylyk we dürüjlük ýollaryny üýtgüwsüz ararlygyny aýdyň görkezýär. Halkymyzyň ruhy hemem demokratik tejribesini, milli bütünlük hemem jebisige alamatlanýan bu çäre öz boşy buýsanjy urlýar. Hormatly prezident Alparyan parahaçylyk, insanperwerlik hemem dürüjlük syýasaty netijesinde ösüş ýoluna gadanlanan 20 çorlu özgörtmeleri, üstünlikleri wasp edýän watançylyk eserleri aýratyn ähmiýetli boldy. Masadyň ahyryna oňa gatnaşyjylar Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belent serkerde başlady. Goşunyň generali Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Ýurdumyň harby hukuk goraýjylarynyň aýdymçylar toplarynyň ýerine ýetirmegine ýagnanan arkadagy şöhrat diýen aýdym ata watana söýgü adynyň geçirilen masadyň jemlenmesine uruly. Masad münasibetli bu ýere jemlenen adamlar ilkilene Göktüp tarabynyň Adygan şäherine ýerleşýän Berdimuhammed Anawy adyna 20-nji orta mektebinde hormatly prezidentiň atasy watançy Esger Halipa Muğulym ilhalar insany Berdimuhammed Anawyň hatirasyna bu mektepde bina edilen ýadygarlygy ter gülleselerini goýup taýdim etdiler. Soňra ular mektebiň taryhy we ülkäni urunş muzeýine saklanýan milli gymmatlyklara synetdiler. Masada Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Masadynyň mejlisiniň, bilim ministriniň, jemgyçylyk gurumlarynyň wekilleri, Türkmenistanyň ýokary mektepleriniň mugallimleri şeýle mektep mugallimleri gatnaşdylar. Masada çykyş edenler gahmanlar kıdamydan mehriban kıbrasy watanyň göpaly Mälik Uly Berdimuhammedowyň durmuşy, alyp baran ajaýyp işleri halkymyzda hemişe halalygy, asudulygy, azbirligi, ansaply ýaşaýşy nusga uruny hemem oňa beýik adam käşilik sypatlarynyň ählitynyň jemlenip, bugünkü güne mehribanlar kadamy tarapyndan dowam etdirilip, dost soňluk duýularyny ýogurlyp Türkmen güneşiniň nury bolup älemi umum adamlar ýaşaýyşyna ýagty çyragy bolup şuwlat alýanlygy dogrusyna belenildi. Soňra masada tanşyjlary Adygan şäherjetine aýratyny görüp hemem mehremlik çaýy oturan Mälik Uly Berdimuhammedow adyna medeniýet goşunyň öňünde Berdimuhammed Anawyň heykeline taýdim etdiler. Soňra nusgalyk ömür nesillere görelatly maslahat medeniýet goşunyna dowam etdi. Watanyň göpaly oğlu Mälik Uly Berdimuhammedow Türkmenistanyň içeri işler idaralaryny uzak ýylyň dowamynda bir kemsiz tutan ýerli ähmet çekip, ýaşary watan söýerlik, watany göpalyk ruhyny terbiýemekde uly hyzmatlar bitirenligi, belent adam käşiliginiň halkymyzda görürli bolup, ýurdumyzda uly abraýy eýip urunlygy dogrusyna berkirar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ýaşary üçin el halky göpaly hyzmat etmeň ajaýyp nusgatyny görkezeni dogrusyna mehriban insanyň ýarym asyrdan gowrak wagt munyny doldurdan hemem häzirki döwürde ähmiýetini ýitirmeýän goşgulary watany ene topragy bagtyar durmuşa bolan söýgüniň senatyny urulyp halkyň kalbyny müdümlük orna alan dogrusyna gyzykly gurumlar maslahatdaky çykyşlaryň içinden erşara çop geçdi. Masadyň dowamyna Mahmudlaryň Nahy Milli Saz Drama Teatrynyň sahna usatlary edebi sazda kompozisiýalar bilen çykyş etdiler. Ýurdumyň tanymaly aýdymçylary özleriniň mahmaly uwaza aýdymlary bilen şeýle Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň dutarçylary topary çykyş etdiler. Sunuly saatlarynyň çykyşlaryna garaşda baky tarap Türkmenistanyň watanymyzyň muqaddes garaşdyrylan şanly 30 ýylynyň Türkmenistan parahaçylygyň we anlaşmagyň watan ýylynyň joşgunly ösüşleriniň gahramanlar kıdamydan ruwaji işleriniň ajaýyp durmuşymyzyň wasby belentden ýetirildi. Türkmenlerde bir pähim var. Ata kesbi oğlu halal diýilýär. Bir akan ýerinden akarmış arık diýilýär. Ine şeýle pähimlerden uğralsaň, onu hormatly prezidentimiziň şejeri daragyna seredeninde sözüň dolu manasyny ata-babalarymyzdan gelýän şu ýörelige dowam etdirlik gelýär. Adamzat üçin zerur bolan ähli zatlaryň, watan söýüjülügiň, insanperwerligiň, adam kärçiligiň, ata ene hormat, çağa syýylyk ähli zatlaryň nesillerden nesillere geçip gelýänini görmek bolýar. Mälik Uly aganyň ömür ýoly nusgalyk ýol. Ol watanymyzyň asudalygyny goramakda, bilim ulgamyny kämilleşdirmekde de örenli işler edilenligini aňladýar. Şonuň bilen birlikde de ata ene hormaty, perdende goýulýan sarpa, ata perdent gatnaşyklary, mahlasy bar-barada nusgalyk işleri amal eden adam. Mätaja uzadyp kömek goluny, mukaddeslik saýdy, ene dilini İl içinde alkış gollu alany ýollary alkışdan dolu atamyň diýe. Şeýle de şu goşusyny ýene de bir bendi bar. Ýurdumyzda rowaşlyklar ýar bolsun, bagy bostan bolsun, gülgüzar bolsun,
elem jahan dursun, watan bar bolsun, arzulap yaşayışı ýaly atam diye. Özünün nähili edermellige çağırşı barada şu yerde bir portaty belläp geçesimiz gelýär. Hormatly prezidentimiziň kabulaty mälik kulagy edil öňkü ata-babalar ýaly ähli ömrüni iň soňky pursada çelli watan süýjüligi ata ene prezident gatnaşyklaryna nesiller dowamatyna bagş eden adam. Jewisligim, agdybirligim, watanyňam jewisligine agdybirligine getirýär. Ynhaşylar ýaly işler hormatly prezidentimiziň iş ýörlegesini dowam edýär. Hormatly prezidentimiz bolsa ähli işleriň sazlaşlyk gitmegine bize nusgalyk işleri alyp barýar. Hormatly prezidentimize ýurdumuzy gülledi westirmekde alyp barýan işleri, halkymyzy bagtyar durmuşda ýaşatmakda alyp barýan işleri, ata ene hormat goýmak, ýaş nesilleri beýik basınçy ruhuny terbiýelemekde alyp barýan işleri üçin köp sag bolsun aýdýas. Hormatly prezidentimize bu işlerde de geljekde diň üstünlükleriň ýaran bolmagyny arzu edýär. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun. Arkadagly ýurdun özi ajaýyp ýurt. Arkadagly ýurdun özi asuda ýurt, parahat ýurt, adamlaryň şeýle bir ýaşamagyna rahat ýurt. Ine şonuň aňyrsyna arkadagymyzy kim bize bagş edipdir? Beýik iki sany goja çınar. Mehriban kıvlamız, melik kulatamız, mehriban käbämiz, oglaba dejemiz. Şeýdibem bize ýurda arkadag berdi. Ýurda hostar berdi. Durmuş ajysy däl. Arkadagymyň atasy biziň atamyz, ýurdun atasy, watanyň atasy. Şonu da mehriban arkadagym halkynyň ýüregini ınjytmajak bolup toy bilen ýat bilegeler dip hiç bir bayram çyrklanmady, bir testirmedi ýa-da. Edi arkadagymyz öz halky bilen uly sadaka berdi. Atamyzy ýatlap hatyratyna 40 sadakasyny berdi. Şu taýda da bir halky ýüzlenşini görseňiz-de, Taňry ýalkatyny geleniňizde şeýdip şu sadakada barlygyňyzda şeýle bir sadalyk bilen, şeýle bir türkmeniň sadalygy bilen ahirine de hemmämizi aýan öýdi iýipçilerinden soň, teberekden soň bir käde çaý içiň menem bir atam ýatlap bir adaçyk tez bilen töhwedi deýin nimesi. Yürekmi da mehribanlyk kuýsaýar diýerim. Ýürejek kuýsap dur adamlar. Mertlik bilen, gaýratlyk bilen kıvlamyzy ýatlap geçmegi ol hemmämizi tolgunurdy. Idi arkadagym şular ýatlamak bilen bir ýüregine teselli idiňem galy berse öz kalbynyňky aýralyk mukamyny atamyň dip eter ýazyp onum bize şu taýda okap bermegi güýçli tolgunurjy pursat boldy. Aylaryň sultany ol Remizan tamam boldy durmuş ýolu atamyň. Oldugo beýikdi dogo nusgolukdur pek ykbaly atamyň. Arkadagymyň ömrü uzak, başı dik jan sag bolsun. Masadyň ahyryna oňa gataşjary watanyň wepary oglaryny halkyň hakydatyna baky urnaşyrmakda uly işleri durmuşa geçirýän edil watanymyzy batly adamlar bilen öňalyp barýan hormatly prezidentimize ýüzlenme hawrdyly. Paýtagtymyzda hemem adygan şeherjetine geçirilen maslahatlardan soň sadaka berilip, hormatly prezidentimiziň janynyň sag, işleriniň ruwaç bolmagy, watanymyzyň gülle ösmegi dilek edildi. Hormatly prezidentimiziň parasaty başçylygyny ýurdumyzyň hususy önüme enerjiýaryna gollaw bermek, halkymyzyň sarp edýän haýatlarynyň önürlüşini artdyrmak, ilaty edilýän hyzmatlaryň hiyelini ýokurlandyrmak, hemem görnüşlerini giňeltmek uruny uly tagalar edilýär. Şol tagalardan uraryp türkmen telekeşleri önümden hemem hyzmatlaryň täze görnüşlerini halkymyza hödürleýär. Şeýle kärhanalaryň hataryna Mary welaýatynyňky Şawakçy harit nişanly önümçilik kärhanasyny görkezmek bolar.
Yurdumyzyň dürli künjeklerine senagatçylar ul telekeçiler birleşmesiniň agdalary bolan hususy kärhanalar döwrüwap işleri ýoly goýup özleriniň ýokary hili önümlerini öndürip azyk bolşulugyny döretmäge hem milli ykdysadyýetimiziň kuwatyny hasam puwtulandyrmagy ýakyndan ýardam edýärler. Mary welaýatynyň Şabakçy önümçilik kärhanasy kemil tehnologik enjamlary peýdalanmak arkaly gowradylan, qaqadylan irimişleň we çörek bölejikleriniň, mekejewin taýajaklarynyň hem dürli görnüşli azyk önümleriniň birnäçe görnüşlerini öndürýär. Önümçilik kärhanasy birnäçe bölümden ibaretdir. Qaqadylan irimişleri gowurmagy we gaplamagy niýetlenen çörek beşerilýän we çörek önümlerini gaýtadan işleýän, şeýlede däne önümlerini gaýtadan işleýän we gaplaýan bölümler hereket edýär. Ýyllyk kuwatlygy 1800 tonna barabar bolan kärhanada geçen ýylyň dowamyny 410 tonna barabar önüm öndürildi. Kärhanada täze önümniň önümçiligi ýoly goýuldy. Täze haritlaň daşky gabynyň ak reňkde bolup owdan bedelmegi aýratyn bellerlikledir. Kärhanada ilk başda 10 görnüşli harit öndürüp başlanan bolsa, şu wagt görnüşlüň sany 40-dan geçdi. Islegiler öwrenilip, döwrüwap görnüşdäki önümlüň hiline barha ýokurlanyrmak meýilleşdirilýär. Şabakçy harit nişanly önümleri diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem goňşy döwletlerde de ul isleg bilerilýär. Häzirki wagtda Şabakçy önümçilik kärhanasynda zähmet çeken işgärleň sany 50 goloý bolup, olaň esasy bölüginiň ýaş oglan gyýdylary da aýratyn bellenmäge münasipdir. Önümçilik kärhananyň agdyr işgärleri telekeçileri ösdürmek boýunça döredilýän giň mümkinçilikler hem dörejlikli zähmet çekip halkymyzyň bayramçylyk saçaklaryny bezeýän önümleri öndürmek üçin özlerine berilýän golluk himayetler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezident bilen ýurdumda bagy sanlygy gül-güldarlygy öwürmek baradaky öňde goýan aýdyň wüzipalaryndan uğralýan Daşow welaýatynyň bagwanlarynyň häzir günlerde durmuşa geçirýän işleri ýürüt bellenmäge münasipdir. Olar halkymyzyň bereketli taşaklarynyň naz-nigmatlardan, datly meýwelerden dolu bolmak üçin alada barny diýerler. Häzir günlerde welaýatda bar bolan meýwe baglary ýygyt etmek işleri göwnüjay alınıp barlýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzyň elatyny özümizde öndürilen azyk önümleri bilen agtybarly öpçün etmek eller tutulýan ugurlygyň biridir. Bu wagtda Daşow welaýatynyň bagwanlarynyň durmuşa geçirýän işleri ýürüte belenmäge degişlidir. Häzirki günlerde olar baglary ýygyt etmek, bol meýwe hasylyny kemale getirmek uguruny tutan ýerde zähmet çekýärler. Bu urda welaýatyň ähli etraplarynyň bagwanlarynyň göwnüje iş tutuşlary ýaly ykdysadyýetiň döwlete degişli däl bölügini de maksady okulny işler alınıp barlýar. Welaýatyň ähli etraplarynyň bagwanlary özleriniň nusxuluk işleri bilen tapawutlanýarlar. Olar ýygyt edilen baglardan her ýyl dürli görnüşli meýweleň bereketli hasylyny alýarlar. Bagwanlar bagçylyk hojalygyny erik, alma, armut, şeýtaly we başga da birnäçe meýweleri kemale getirýän baglardan bol hasyl almaklaryň usullaryny gowulýarlar. Netijede şol meýweli baglar gözüňi dokundurýar. Şeýlelikde hojalyklarda ýetişdirilen meýweler ak bazarlarymyzyň bereketine bereket goşýar. Her bir düýüp meýweli agajyň ösürilip ýeşitiriş tilsimini gowulýan bagwanlyň köp bolmagy aýratyn bellemäge münasipdir. Daýhan ihlas bilen emele gelen baglyň gowunyň ötürýän görnüşleri hasylyň bereketli boljagyny nişandyr. Welaýatyň ähli etraplaryna bagwançylyk bilen meşgullanýan ýer eýeleri barha artýar. Hormatly prezidentimiziň döredip berýän giň mümkinçilikleri olary täzeden-täze zähmet ýeňişlerine ruhlandyrýar. Tejribeli bagwanlyň görülesine ýergen adamlaryň hatarlary barha artýar. Soňky ýyllarda olar ýurdumyzy bag bosanlygy öwürmäge, hem bol meýwe hasylyny öndürmäge sallamly goşun goşýarlar. Bu bolsa welaýatda bagçylyk ulgamynyň hasam giňelmegine şert döredýär. Welaýatyň bagwanlary hormatly prezidentimiziň bagçylygy ösdürmekdäki döredip berýän ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanyp täze üstünliklere tarap ynamly barýarlar. Bu bolsa Türkmenistan parahaçylyk anaşmaň watany gelende de ak bazarlarymyzyň dürli meýwe önümleriniň dolu boljagdygynyň kepilidir. Hormatly alymlar, bolsa ýurdumyň haýtany we paýtaxt Maşawatda 28-nji maýda saat 20-den 29-njy maýda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanşaryň. Balkın welaýatyna Adkem Burtxuwar günnordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal öwserim. Howa gijetine 20-25 gradus maýl gündüne 35-40 gradus ysy. Kenary etraplaryna 29-34 gradus maýl bolar.
Ahir ulaytına Adkem Burtuqağı Gunordan teleskonto 8-13 metre etiyen şemal otar. Hava gecetine 20-25 gradus maylı günnidine 35-40 gradus ısı olur. Mari ulaytına az Burtuqağı Demiratu Kulmataran teleskonto 8-13 metre etiyen şemal otar. Hava gecetine 20-25 gradus maylı günnidine 35-40 gradus ısı olur. Liverpool aytına az Burtuqağı Demiratu Kulmataran teleskonto 9-4 metre etiyen şemal otar. Hava gecetine 20-26 gradus maylı günnidine 35-40 gradus ısı olur. Daşuğud aytına az Burtuqağı Demiratu Kulmataran teleskonto 7-12 metre etiyen şemal otar. Hava gecetine 19-24 gradus maylı günnidine 34-39 gradus ısı olur. Payitahtın Aşgabatda Adkem Burtuqağı Gunordan teleskonto 8-11 metre etiyen şemal otar. Hava gecetine 22-24 gradus maylı günnidine 37-39 gradus ısı olur. Ýulun boýunça may aýynyň 29-na magnetik hadisasynyň durnukly ýadady bolmagy aşlaýar. Edil watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň hadadan 6 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmegi üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy. Şeýleheme ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýän nazarlyp, pasyla uraga inmegi maksat berýär. Mehriban ýeşar, bu düzgünleri berip berjäň etseňiz, ýylyň islenip pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlar ýapaşymyz jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watan türkmensan, ähli wagtlarda ösçüresine, ähli düşünüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sag bolun, edilýär.